Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2023-nji ýylyň 3-nji oktyabr hepdeniň duşanma gün hoş geldiňiz. Türkmenistan Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallaryna. Hormatly dinleyijiler, şu günkü men gynanç habar aýdýan, şu günkü gepleşigim şoňa bagly. Ine Türkmenistanda ýer titreme bolupdyr. Ýer titremeň ýani epicentri Türkmenistan näle? Afganistan. Şöyle 66,3 bal güýjündäki ýer titremesi Merkezi Afganistanyň demir gazagyna, ýagny Balx vilayatynda boldy. Yer titremesi Türkmenistanyny, Täjikistanyny we Özbekistanyny hem duýurly. Yer titremesi ýerden saat 1:30-da, ýagny Türkmenistanyň wagty bilen şu gündaňda 1:30-da boldy. Şoň töwereginde Kerkük köýtüne Halyç, Garabekowul we Rewak vilayatynyň beýlik etraplaryna hem duýurly, Marda da duýurly. Biz erteden bäri bir topar habarlar aldyk Türkmenistanda. Şol yer titreme barda şuny çelli biz hiç ýyly ýagny adam ziýan çekdi ýa öldü diýip habar alamyzok. Ýöne howa bildirdi. Gowy duýdurdy diýip ýa habarlar gelýär. Türkmenistan hökümeti dymy otýar, hemişe kelýärdi. Şoň üçin ine maglumatlary siz TikTok'ta ýaradaýmasaňyz ýa aktivistler aýdaýmasa, siz bilýäňiz Türkmenistanyň maglumatlary diňe apasmanlyk gülýärdi, hemme zat gowy, ýagny Türkmenistanda hiç ýer zat ýok. Arkadan zamanla erwetak bolup bilmez diýip bir topar ýalan ýanky maglumatlary ýaradýarlar, hakykata ýaradanoklar. Hormatly dinleyijiler, men size bir näçe video görkezdiň, şol yer titremesi boýunça ine bir podborka etdik nimeden. Men täze görkezdiň. Bir minut. Ine birinji videodan başlady. Üns beriň şuňa. Ýene bir söýlediň şuňa şu ýerde niýede bolanyny görkezýär. Afganistanyň demir gazagyna, şeýle Balx vilayatyna Ününsörüm, Özbekistana ýakyn, ýöne biziň Rewak vilayatyna ýakyn. Ine hormatly dinleyijiler, şu ýaly eýýäm bütün dünýä maglumatlaryna şul zatlar bar, ýöne Türkmenistan hiç wagtam aýtmaz. Bular arkadagy görler, ýene ýanky arkadagy bir ýere gidip çäraş diýerler, arkadagy alaway diýerler. Ýagny biziň halkymyza hyzmat edýän ne telewidenýe bar, ne prezident bar, ne hökümet bar. Şoň üçin bu ýaly maglumat ýok. Ine ikinji video seyrederiň, hormatly watandaşlar. Ine Afganistanyň birin video, men ýalşmasam. Bu Türkmenistanyň içinden video. Şu ýaly ýer titreme boldy ýöne. Худай пока. Худай пока.
O yine şuraya alayım. Yine de şuraya video geldi. برادركم خوش زنده بماندي خدايا بما رحمكم. Yine Türkmenistan'dan şuraya video geldi. O bitirdim şunu. Yani bir minut. Yine bizim reaksiyamız, yani halkımızın reaksiyası. Şu yüzele vaqtda yer titretdi. Ben bir dada gözettirdim melen. Şu ölçek bolup durqama sağalan yadımdan çıkmayan ekenna. Sağa adamın en ejizatken yer titren vaqtı tur dep maskalam turdum benim. Ben turdum maskalamam ikimden diňe sağalara algayatlar. Şowa görýärmi adam diýil ýa-da şu öljeğini gözi getip duran bolsa çağatı bolsa Sokma suratda çağa algayan eken. Men şoň hakykatdan göz ýetirdim. Çağan eline tikenmezse yüreğin gıyılya diýär. Allah jan şeýdik bara çağlaňy goýup söýüp gaýdy soňuna bir Allah jan haýyrly bir perzentler bolup ýetişsin howum. Men şoň diýen atwa göz ýetirdim da. Hiç ölüm ýadymda düşmedi diňe şu Allah jan şu çağlara bir zat bolaýmasyn diýip çağlaň üstüne algaýatsa ikimizem. Olam menem öz ölümüň gadyň ýadyňdan çykýan eken diňe şolan saglyk hemme zatdy. Sağ olun Allah jan gorkozmasyn ama ýerge torluk ýer titreme. Birinji gerek ömrümde 30 ýaşap birinji gerek görýän ýer titrýär diýilýän gady. Hiç kimde gorkozmasyn Allah jan. Sağ olun. Yine hormatly dinleýär, Türkmenistanda degdi, yine biz Mar vilayatynyň ýaşajaryny ulaşdyk. Mar vilayaty 10 kat çay, ýani köpüň ýanyna, Mar şäherine. Şonu da bildirdi. Ilgyrdy ýöne bizde ýani ne jaýlar ýykyldy, ne de adamlar helak boldy. Mümkin bizde hem informasiýa ýokdur, biz bilemdik. Türkmenistanyň özüňiz bilýän bu ýer informasiýa aýdan oklar. Bolup geçdi hiç tat bolmadyk ýagny bular gidliýärler informasiýany diňe gowy informasiýa aýtmaly, olam arkada öwmeli, alawal ferdary öwmeli, kirimine öwmeli, ontry öwmeli, bütün telewiziýa, bütün hökümet diňe şu tuhmy işleýär. Ondan bize gaty wajyp informasiýa her kimiň Türkmenistanyň içine dogunlanýary bar. Lewap vilayatynyň bir topary daş öýtdi. Şunu bileti gelýär, näme bolu jan tagmy, näherak bolu öz ýa-ni dogduk mekany ýöne informasiýa ýok. Bular düşünen okmy, ýa-ni hökümet, prezident, ýa-ni Türkmen döwlet habarlary şunu informasiýa gaty wajyp şul ýagny her biziň Lewap vilayatyna, Mar vilayatyna adama degişli hökman aýtmaly şunu. Sen şöyle ölse öldü diýmeli, bolsa boldy diýmeli, bolmasa bolmady diýmeli. Onu biz ýalyklar aýdynça hökümetiň öz birinji bolup aýtmaly. Ondan men size sorak berýän. Bu kimiň prezidenti? Bu kimiň arkadagy? Bu kimiň milli lideri? Bu hökümet kime işleýär? Bize halky işleýärmi ýa-da ýagny näme işleýärmi? Biz bilemok. Mene bilemok. Näme çypýarlar? Biz aýdyp gelýärse 5 ýyllar, öň gizliýärdiler howa. Ýa öýlerine baryp adamlaryň bir helak bolsa hiç ýerde aýdaýman, hökümet kömeder diýip Allah agzyny ýumuplar edip, inni howa sosial mediýanyň ösüşi bilen gizläp bolan bu zatlar. Näme faýdan oklar? Biziň şurýaly hakykatlary, şurýaly biziň maşgalamyz bilen ýa vilayatymyz, etrafymyz, owamyz bilen bolup geçýän zatlar bilmäni hakymyz bar. Düşünýän kaç gurban boly. Näme üçin şuraya hakymyz diýýär? Bolýa haklarymyz diýýär. Inni informasiýa hakam aýtmalylar. Näme üçin faýdan? Ine hormatly dinleýär, men size öňüme aýdýan, bu biziň milli liderimiz däl. Bu biziň arkadamyz däl. Bu biziň prezidentimiz däl beýlekdi. Bunun hemmesi diňe öz maşgalatynyň ýa-ni prezidenti, milli lideri, arkadagy we beýlik zatlar. Bolmasa bir arkada bolmasa, milli lider bolmasa, ýöneki prezident bolmasa, onu hemmerde maglumatlar bolardy. Indi size sorak berýär, gerekmi şurýaly arkadagylar, milli liderler, şurýaly prezidentler gerekmi bize? Ýazın kommentariýada. Ananyň şu gün
Ine mara bilen ne var? Ýeti aşamatda bolsa ne edecek? Şunu aýtmaýan içeride gaýdyp gidilýär, internete çörüp hemme zatları ýapýar şunu. Näme speýdýärler? Men düşünemok şu kelleme tanyk. Beýlik döwletiň ýoluşyna aýtjak bolýar, halkyna ýetirjek bolýar. Ýa-ni halky bir öňünden bir zat ederýär, ýa soňundan bir zat ederýär, kömek ederýär, beýlik ýene kömek ederýär. Bunu bolsa gidilýär. Ey Hudaý saklasyn. Diňe gowuluk aýdymsa Türkmenistan paraga datman. Indi paraga datman diýmän o. Yalan şol. Şu gerek ýertirede adamlar ölen bolsa da şunu aýtmady. Şolun paraga datmanyň aşagynda bolup geçýär. Diýmän bizde paraga datman ol diňe kartinka daşy. Aňarsyna Hudaý saklasyn. Hudaý saklasyn döwlet. Türme, psihbanitsa. Şoň üçin gürlemäňinde paraga datmanyň we Türkmenistan gowy diňe gadagançylyk bilen hiç wagt ötüş bolmady. Hiç wagt institutu toran soň sen ýa öňe çykmalar, täker dekinrak öňe çyksaň ýygnaýar, otur, sokulma, sokulýan, öňe çykýan, inisiatiw eden adamlary tutýar, üstüne nime diýerler, kuşgurýarlar, gürleme diýär bolýar. Oňa halk näme etsin? Türkmenistan näme etsin? Bular Türkmenistan bir tarapdan ötürjek, avtozapravka. Gazyn evini satjak, pulunu aljak, öýlerini köşke urjak. Boldy. Başga da ötmürler. O döwlet bolmandan, türme. Gadagançylyk bilen gülýäli paraga datman et bolýar, bilýärmi? Ýöne ýaşaýşlarlar. Biz Türkmenistanda ýaşaýar. Eger Türkmenistanda biziň inisiatiwamyz bolmasa, biziň ýanky mümkinçiliklerimiz bolmasa, biz öz isteklerimizi realizowat etbilmesek, näme gerek bolýar döwlet? Näme gerek bolýar ýaşamak? Seher bir zat bolsa 2 bolup gelseň, poliska diýen näme 2den ýörýän. Ýöne polislerin emhimin üstüne saklanýan döwlet bol gadagançylyk bilen. Hiç açyk bolanok, Türkmenistana birden deport bolup gelseň, Türkmenistan goýbernok seni. Gülkünç däme ol? Bir döwletden Türkiýeden deport bolup, Russiýa gitsen, Gruziýa git, Türkmenistanyň dahyl nämede? Gitse. Azatlyktır da ýok, Türkmenistan özü deporta goýup ýa içinden deport edýärsen gitmedi ýaly. Bunu kimi işleýär? Ol başdan haramda dünkü videoda aýdyp dur. Arkadagy Ferdar, men oglum diýýärdi, arkadagy Ferdaryň ýanky aýdyşyna görä döwlet halksyz döwlet däldir. Azen halka hyzmat edem, näme gerek bu döwlet halka hiç kim ondan haýry bolmasa, näme gerek bu döwlet? Gelin täze döwlet kurulýar. Bu diktator döwleti gurmanyň indi. Aýranyň bunu. Döwlet doğamın. Yazın komentariyada TikTok'ta bizi seyredenler näme pikir edýän gerek mi şuraya döwlet? Men öňüm aýdyp gelýän häzir Türkmenistanyň ikinji döwleti. Ýagny 1924-nji ýylda ofisialna resmi taýdan Türkmenistan döwleti emele geldi. Türkmenska Sowet Sosialistik Respublika. 1992-nji ýylda ikinji Türkmenistan emele geldi. Ýagny Türkmenistan döwleti. Demokratik döwleti. Olam diktator döwleti. Näme gerek bize oraya döwlet? Bize döwlet gerek halka hyzmat edýän, halkyň günü bilen ýaşaýan hökümet, döwlet, hemme zatlar bular bolsa näme diýär? Döwlet o. Sokulayma, sen kim? Döwlet diýip, ýa döwletiň içinde prezident bilen milli lider goýup inişler, iň ýokarda adamlar. Ho, şol adamlar bize hyzmat etmeli. Men size bir zat edin, gülüyorsunuz häzir. Prezident bize hyzmat etjek diýip kasam etjek Burhanyň ýanyna we elini konstitusiýa goýup kasam aýtdy. Ünsüň bize hyzmat etjek diýip, men prezident boljak, bize hyzmat etjek diýip. Inanmasaňyz men size eşitirin şonu. Häzir eşitirin, özüňiz diňärsiňiz. Ine söýdüm. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kağası tarapından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Sovet hökmüne alan Türkmenistan'ın Beykanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aýdyberin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beyik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadavsız yerine yetirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflık hukuk ýagdaýyny goramağa, adamın ve raýatyň hukuklarını ve azatlıklarını
hormatlamaga hem de goramaga, Türkmenistan'ın konstitusiyasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi dawaraly gasam edýär. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi dawaraly gasam edýär. Wepaly i dogruçul. Han dogruçul? Han wepaly? Bizim halkymyz häzir daşöpde her kim biwine jaňat näme boldy, eşitdiňmi, goýdyňmy? Türkmen döwlet habarlaryndan habary ýok. Sebäbi bular ruhsat berýär. Han dogruçul? Han wepalyk? Bize gerekmi şuraya prezident? Näme etjek bu ýa prezidenti? Bir ýa impeachment berdik. Prezident däl. Halkyň fesibiden saýlanmady, fesleri owurlap, ýagny bizim feslerimiz owurlap geldi. Kagaz padarky berdi. Kagazy yalançy bütün dünýäni allady. Indi ýaşar näme döwlet ýoluşy, men ýadadım, başdan men gitjek diýip oğlunu goýberdi. Näme şeyde bolýar? Sebäbi bizim reaksiýa beremdik. Otyr, ýertirdi. İçine videolar çykmaly. İçinden ýagny TikTok'a salınmaly videolar. Haýdy welaýetde näme boldy? Etraplarda Halaç, Kerki, Garabek näme videolar yapan oklar. Ine bizde hiç tat bolmady. Ya akşam titredi. Näme suratlar aýdamdyk. Biz özümüz döwlet. Prezident kim aýaly? Hiç kim. Biz halk döwleti. Biz halk. Biz özümüz işlemek şu zatlara. Men öňüm aýdýan Türkmenistanyň konstitusiýasyny ýeketek kontrol etbilen organ halkdyr. Başga hiç kim kontrol etmeden organ prezident. Sübük ýalançy. Öz maşenlik. Dünkü videoň görünme bolsaňyz, ünsöriň. Medisina senagaty we medisinaň ýanky günü sebäpli şoňa münasebetli Serdar Berdimuhammedow Atgadan arxitektor ady berýärler. O bir Atgadan arxitektor medisinaň ýanky tepleşen ýeri ýok o. Ýöne bir psihbanitsa. Näme şu psihbanitsa ýaşamak? İnsan psih bizim Türkmenistan duruşup psihbanitsa etip goýdular. Gerekmi şuraya psihbanoy döwlet? Psihbanoy prezident, psihbanoy milli lider. Santyk baran ýerine bular çäreçiler, bular indi çäreçiler diýeli. İlk atalogul çäreçiler. Çyraçylar çäreçiler boldy. Gidip diňe çäreçiler. O beýleki ýallagamaýja, "Öý, bular hydyr beripdir. Hydyr görenler, iýden aşama çäre diýerler." Çäre barmany bolşoň. Bir topar adam kösenmeýär, bir topar nimeler açylmaýar, öz-özünden açyp ýörýär, bir topar ýollar beklenmeýär. Bir topar adam kösenmeýär. Bir topar adam şoňa deri hakyky işler ederdi. Özü şu çärelere gitmen hakyky işler ederdi. Ýok, bu çäreçi. Serdar Berdimuhammedow o Swadiýewiň general bar, diňe toýlar atýan general bar. Ýagny her toýda bir general bolmaly orduň nimesinde, däwinde. Şu Swadiýewiň general da bir general tapýarlar, şu tamada ýaly şu toýumyny ýanky çekýärler, toýuň statusyny bermek üçin. Şunun bir ýanky döwletiň statusyny bermek üçin şunu çäre gatna diýerler, boldy. Başga Türkmenistan ýok. Hakyky Türkmenistan ýok. Hakyky Türkmenistanyň ýanky döwlet dolandyrşy ýok. Han döwlet dolandyrşy. Indi şu ýalykda bir bildenýär. Ýertirete ýa birat bolsa, döwlet ýoluşy birinji çykyp, ýagny düşündirip adamlar arkyňyň men berdi. Ine hökümet dur, ine men dur, ine birli wagtda, ine gördük temmedat gülýäli, şurýaly TV katastrofa boldy zat diýip, ine bize şu gerek. Ünsöriň bizim serkerde başymyz. Hakykatdan şol. Bir zat bolsa, bu gaçýar. Hiç zat aýdan ok gaçýar. Näme arkaly serkerde başy? Birinji bolup gelmer şöyle. Ýa dogrymy? Ýazyn kommentarda näme pikir edýäňiz? Men şeýle pikir edýän, men düşünemok şuň ýanky näme prezidentlik edýär? Ýöne çäreçi. Çäreçim bilemdik. Näme ýanky bu hyzmat edýär? Kime hyzmat edýär? Diňe çäre üçin taýlandymy?
Kagazy dolandyrýar, bu çäriçi. Kagazyň çäriçisi. Ýani urunmasary. Kagazy şu Türkmenistan dolandyryp ýör. Bulum çäriçi. Ýani Serdar Berdimuhammedow. Utunman boş baklaşka, hudaýlaklar. Şu ýalykda sen gerek. Bolmasa sen näme gerek? Sen ol kostyum alyp gelip konsert, el çarpyşyp beýtdireniň näme gerek? Bu samsaklyk ol. Ay Hudaý saklasyn. Olum nämeç bolýar şu zatlar sebäp biz hiç zat diýmdi. Imsim otyr, ýertirede otyr. İçinden bir wagty gorkunç ekeni ine çağırmy, ordum diýýär boluş, şoňa muhtardy. Reaksiýa beremiz. Yazmaly kommentariýada haramdada prezident niýe gelip ýordum? Çık häzir çäraňy taşla. Barly baba, barmara. Andi aýtmaly şonu yazmaly kommentariýada. Okusun kör bolsun. Okuýa şu kommentariýalary. Kommentariýa ýazmagyny gorksak, näme? Bular nämeçi bir işler? Reaksiýa beremiz. Kommentariýa ýazmagyny gorkýar. Beýimize jaňa denne telefonlarymyzy gidilip zat edip, maňa jaňa denne telefonlar gelýär. Men adım çykmadymyka, men nimem çykmadymyka. Oho, biz 5 ýyldan bäri çykşyp ýör. 426 müň adamyň hana hemme danlary bar. Han bir ýerde çykdymy? Biz ýa edýän işim bilemdik, näme diýändi. Mümkin hemmelerini anlatıp bolmaz. Ýöne biz ynymyňyzy, ýanky ynymyzdan gaçlaka bolup hemme zat edýäs. Gorkup ýörseň, nime etseň, öz adyny identifikasiýa edip gorkýan bolsaň, ýa nime diýen bolsaň, o nämeçi Türkmenistan düzelsin? Aýdynmy? Amerika niýet edýär, Ýewropa niýet. Onu dogry edýär, onu öz döwletiniň oraya. Onun borcu ýok, sen döwletiň gelip içinde, ýa köçe tüpürmek, prezidentiňe dur diýmek, ýa sen nimäňe ara milli lideriňe, o sen näme milli lider diýip nime etmek ýok. Han şu milli lider şu ýerde Fransada bir zat etsin, şuny akşam bir topar minisenkalar çykar, bir topar gülküç videolar çykar. Muny maskara ederler. Ya Macron bir zat etsin, maskara çykarýarlar. Bizde näme? Bu samsyk psihbanisa öldü, psihbanisa olup gelip ýör, imsmotiv. Elbetde hiç zat diýmesen şu zatlar bolar. Elbetde biz reaksiýa bermesek bolar. Ine sen köçede ne dursun da, bir gelip sen talaya, dipya, talaya, jülüň çykar diýär. İçindekiler sen çıkaryan berýän. Näme ertesi gelip şonu etmezmi? Biz hiç zat etmesek. Ertesi gelip mundan meter eder. Bir gün gelip mundan meter eder. Ýöne talar durur. Ine Türkmenistanyň polisi şeýle. Halk reaksiýa beren o. Eden etdiňki Türkmenistanyňky hukuk bozýan gurumlar, hukuk gorýan gurumlarda hukuk bozýan gurumlar. Bu gülkünç dämi? Bir akmaga çäreler gatnap ýör. Prezidentlik etmän. Beýleki akmak o obýektleri pul oglap gurup ýör. Beýleksem o obýektleri açyp ýör. Bir idiotlar. Men başga söz tapamam. Şunun boýunça gülkünç näçe video goýsam, men pikrimçe şolar lezede malya. Bizim Murat Turanov bellek geçdi diýip. Bir idiotlar. Goý bolsa neden o bir ýaşan normal. Bizim bir döwletimiz bolmaly. Bizim üstümizden gülmeler hiç kim. Ana özbekler aýdyp dur. Täjikler gadaklar aýdyp dur. Men Türkmenistanyň iti bolasym öýdýär. Sebäbi maňa pametlik goýarlar. Meni Gyzyldan çaýdan neme derler. Maňa maşin padarky bererler. İti maşin padarky berýär. Kelleňe geljek zatmy. Hani paxtaçylar, hani buğday ýyganlar, eger planlar doluny bolsa gahrymanlar bolmaly. Hani olar? Nämeçi poturçylar maşin berlen o? Ber şolar bir o 100 sany kamady, bir 200 sany samasal ber şolar. Olar kömek gor. O içe maşin berip bir samsyk akmak. Hawa bermeli oňa da ýöne haçandan sen poturçylara, haçandan sen daýhanlara kömek et bolan soň onuň içine geçip bilýän. Bular ne ýoly bilýär, ne ugry bilýär, ne döwlet dolandyryp bilýär. Bir samsyklar. Ine şeýle. Hormatly ildeşler, ýazyn kommentarda öz pikiriňizi. Şeýle, gynantam. Men ýene bir video görkezýin. Garal bir zada düşdümde, egerde Türkmenistanda ýertirep bir zat bulaýsa, diňe özüňize bil baglamaly, birek birimize sebäbi biz döwlet. Prezident döwletde o ýeki adam. Ýanyna bir 100 sany
paraxorlar, hökümet diýip özlerini gelip döşüň urup berenler, onlardan hiç sat yok. Ine serdin, ine hiç sat yok. Hani velayet hekimiň çykyşy? Hani velayet hekimiň o aýlanyp adamlar men badım şu ýerde kömek ederim gerek bolsa prezidentiň wekili. Yok. Hani etrapyň hekimleri ılgap ýören? Hani ýanky daýhan bileşiň başlyklary? Yok. Hani mass media ılgap şöýra, ine şeýle boldy, türkmen halkynyň ine şu ýal derdi we ine şu ýal boldy, adamlar ýatmady giýje, näme boldy, ine hökümet ba, bizem ma, hani o zatlar? Hiç zat. Hani Türkmenistan döwleti? Yok. Bular ho çäreçiler, bular çäre bir ýere baranda kostyum malyk giýip, akşama ara çäre Raşid Merez top ýa başlyklaýyn, hemme oturup ýanky gireýin urýarlar. Ýetesem ýüllerini ýuwuşdyplar, bir türkmen hökümetdi ýani. Siz türkmen hökümetde, siz türkmen maskarasy. Ine şu ýaly. Men sözüm ýok aýtmana, men ine günah diýin. Egerde siz başgaça pikir edýän bolsaňyz, ýazyn kommentariýada. Men hemme arkadaky zamanyň ýallaklaryny we aktivistlerini çağırýan, ýazyn kommentariýada siz görnüňiz bolsaň wagtda. Häzir biz ýallaklara atak edip durýar. Näme bir atak edýär ýallaklara? Ýallaklar şu rejimiň fundamenti. Halk bular gollanyp, diňe ýallaklar golýar. Ýallaklar baryp telewizionyada çykyş edýärler, şo kostyum malakly, günü gidip toýlarda telewizionyada çykyş edýär. Şow ýapaplar. Bu zatları toýlarda etmeliler. Bu zatlar telewizionyada şowlar etmeli. Toýlarda hakyky bagyş bolup, ýanky toý diýenler näme etmeli? Bular bolsa toýlaryň derejesini şowa galdyryp, adamlar tölükdirýärler. Gurgur adamlar toý etjek bolup, norma boldy, uly ýanky tölegler tölemeli. Öňgüre ýalat ýokdy. O ýallaklary naharlamalylar, eklemeliler. Şu ýaly, hormatly dinleýijiler. Men gatry inanýan şu ýaly harika. İnternet beseline bağışlarsınız. Allah can Hudaýjan inni beýle bolmasyn. Şu ýal bir zat bolaýsa, biz diňe özümizde dayanmasak başgalaç ýok. Gynam tamam. Men size bir ýyl önce kadym, Ünseriň ýene bir video görkeýin, hormatly dinleýijiler. Ünseriň şu videosyny goýup квадратных километров. Большие войска на приграничной территории Таджикистана. Власти КНР аннексировали 1500 квадратных километров. Горно-Бадахшанскую автономную область правительство Таджикистана передало соседям в счет оплаты внешнего долга. Эта территория изначально считалась спорной. Жители Бадахшана не всегда подчинялись решениям Душанбе. Теперь по договоренностям двух стран этнические таджики должны покинуть территорию. Для Пекина это ценное приобретение, так как в Бадахшане большие месторождения драгоценных камней, урана и минералов. Вслед за китайскими военными в область прибыли идеологи. В Таджикистан отправились журналисты подробностей. У нас будет возможность узнать о развитии событий из первых уст. Ünseriň hormatly dinleýijiler, meniň öňüm aýdýardym, Hytaý Rossiýaly döwletleri basyp çolanyp, ekspansiýa edýär. Ekspansiýa diýmek näme? Finans berýär, kredit sokýar, berilen territoriýaň berýär. Territoriýaň alýar. Ine täzikde şeýle boldy. O ýa finansiýony etdi, berge batyrdy, täzikden näme giýdirjisi bar. Ýa dağlarda suw we başga zat ýok. Abarot eten gurgurlar, kösenýärler, wagtyny pul bermedimi, territoriýaň berdip, ine territoriýasyny aldylar. Eýýem Hytaýyň ýanky gorugy güýçler şoýra girdi, eýýem Hytaýyň ýanky geologlar gelip şo ýerlerini özgeçdiripler edip, näme mineral bolýar şo ýerni alýarlar. Türkmenistan Hytaý bilen köp işleýär. Türkmenistan Hytaýyň bir Hytaý bergisi bar.
Bizim yerlerimize gidirämeli şol iki santyk idiotlara. Bulun bar gelýän pullary häzir arkadaş şäher gurjak, ýani Türkmenistan batyrjak, batyryp giderler, görürdiňiz. Xitay gelir de aýdar, srok boýunça, ýani möhleti geçdi, puluňyzy plan wagtda bermediňiz, onu bize territoriýany berin, bize şu territoriýa gerek diýip. Goýanmy? Şeý diýip biz ýurdumyz edir bolýar. Şuň gatyn tutulmaly. Indiki videonam görýän size, vatandaşlar. Ine men öňüme aýdýadym, bize häzir maddi kömek, fizik kömek, maslahatlar, kommentariýalar, videolar paýlaşmaly, hemme zatlar gerek. Maglumatlar gerek Türkmenistan içinden. Bizim bilen habarlaşyň. Ine kimin egerde maddi ýagdaý kömek etbilýän bolsa, häzir DWT Türkmenistan içinde işler geçirip dur. Bize maddi kömekler gerek. Kimin näme goşup bilýän bolsa, bizim azatdygymyza ine goşup biler. Men size häzir ýanky bizim hasaplarymyzy görkezýän. Ine şu saýta girýäňiz, ine donation bar, donationa basýaňyz. Ine şu donationna şu ýerde Patreon we Bosti, IBAN we bul Euro IBAN we biz muny düzeldirdik. Biz şuny ýagny başgaça ederiz. Biz şuňa ýa kim dollar şoňda goýarys. Biz PayPal goýarys, PayPal goýarys, hem de Euro şoňda goýarys. Türkünkini goýulamyk, Türkünkini goýsak siz geçirseňiz, onuň siz izalat bilýäňiz Türk hökümeti tarapyndan. Şoň üçin dollar, Euro, PayPal. Kriptoda bolar, kriptoda goýarys. Okay? Men indiki edetler size şotları okudan ve bizim aktivistlerimiz görkezýän şotlary, hemme gelýän pullary ine DWT bolup biz ellemizok. Ýörüt aktivistler öýleri sarp ederler we jogap bererler. Ýöne ine sizden kömek gerek. Bizim görüşümizde maddi kömek gerek. Ýa pulsuz görüşüp bolmaýar. Daşarymyz bize garşy milliarderler görüşýär. Olam bizim pullarymyz, onun pullary ýok. Olar hökümete gelende ýa-ni bir balakly geldiler. Hökümetin ogladylar. Hemme zatlary. Şu maşyny turup basmyor, edip ýömi. Ya her gün ikunyň täze maşyny turýam. O hökümetin zatlar, on hiç taýdy ýok Gurban Berdimuhammedow. Serdarym Mercedesler minip ýörler, näme edip ýörler. O bizim pullarymyz. Serdar Berdimuhammedow hiç taýdy ýok. Şoň üçin o bizim zatlarymyz. Ýöne gynan tamam häzir. MHM, polisler bular günü satyldy, halka garşy etdiler. Bular iki san jellady bollar, halkyň düşmanlary bollar. Halky ezip ýören adamlar 34 ýylda şu güne getiren MHM bilen polisdir. Başga adam ýokdur. Waýanlar monçeden näler? MHM bilen polis şu günkü durmuşyň günäkary MHM polis. Ananyň Niýaz köçelerde gidip adamlar urup tutup ýanky basyp ýören o. MHM polis tutlar. Ine 3 sany gurama. Häzir şular halk oýunly bolýan, öňkülügine halka garşy işleýärler, halkyň düşmany bolýar. Şoň üçin MHM, polis, tutlara men aýdýan. Häzir hemme zadyny birlik alyp gidip otur. Biz çalşart ýagdaýy. Çalşart bolýan, görürsiňiz özüňiz. Görürsiňiz, jogap berersiňiz. Häzir goýun. Häzir sabotaj edin. Açyk halky öz erkinligine goýun. Halk indi bilýän näme etmeli. Böwet bolup dursaňyz sizi ýyk gider. Görürsiňiz. Şu ýaly. Egerde soraňyz bolsa, soragy berin. Biz hökman geljek videolarymyzda size dollar şot, euro şot, kriptovalyuta şot berer. PayPal berer Amerikanlara. Kimin näme kömek edilýän bolsa 5 dollar, 10 dollar, 100 dollar, 50 dollar, 500 dollar edin. Ine men özüm liçne goýýan. Ummasyz pul goýýan. Bizim sizi çağırýar. Ananyň bize gerekkä şu datlar, diňe bize gerekkä hemmemize gerek. Watany elal ýaz. Gynan tamam pul bolmasa görüşmek diňe sözde bolýar. Sözde görüşdirip bolmaýar gaty adamlar. Rashodlar wa bir vilayetden o vilayete gitjek rashod almaly. O ýerde 2 san telefon gerek, o ýerde 5 san telefon gerek. O ýerde internet gerek, bu ýerde ýene bir zat gerek. Men aýdyp durmaýyn hemme zat. Çykdyjy gidip dur. Çykdyjy etmesen bolanok. Ýöne gaýrat ediňden bolanok. Sen kime garşy gidýän? Sen güç sistema garşy gidýän. Şoň üçin hormatly ilişler,
Häzir sizden kömek gerek, ýadyňyzdan çykarmaň. Taliban berer şu şotlar, bizem berer. Hemmemiz birleşdik, hemmemiz bir zat edýär. Ýene bir zat birleşik bolýan seredin ine talip adamlar kömek edýär. Çykyşlar edýär, korrupsiýa aşyryşýar, nuram şeyler. Ine Diyanadagy, ýani adam haklary gurýan goruma, olar kanuny saatynda bütün dünýä ýadyp, kanuny saatynda adam haklaryny gorýarlar. Ine biz DBT bolup, biz siyasi organ, biz diňe ýagny Türkmenistana ulu korrupsiýa bir aňdan çykýan bir ilden çykýan ulu korrupsiýa garşy görüşýär we jemgyýeti gurmana biz çykyşlar edýär. Halka siyasi tarapdan taýarlamana we halky üýşürip köşküne baryp şul Gurbanly Serdar Berdimuhammedow arýas edip Türkmenistanyna täze sistemany gurmak üçin biz görüşýär. Ne dürlü organlar, ýagny talip dagy blogerler, bular adamlar kömek edýär. Bular ýani благотворительный kömeklik edýär, korrupsiýany açýar. Ine Diyanadagy kanuny saatynda adamyň haklaryny Gurbanly Serdar Berdimuhammedow şoň gorun sistematyna siyasi görüş alyp barýar. Ine 3 tan dürlü zat. Men öňe aýdýan, ine biz mysal üçin hökman suratda Türkmenistanyň siýasaty, alyp barýan siýasatyna garşy biz bar öz siýasatymyzy goýjak bolýar. Biz olar diýär, islenlik siyasi gurumy hökümet üçin görüşýär. Näme hökümet üçin görüşýär? Özüniň programmalaryny şoýra baryp, hökümet bolup, şo programmalary halka eder ýaly. Ol käme wagt krediýär, aýsyn prezident bolup görüşýär. Elbetde biz prezident, elbetde biz mejlis, elbetde biz ýa vilayatlarda mejlisiň deputatlary bolmak üçin görüşýär. Biz programmalarymyzy şeý dip ýa orunşdyryp bilýär. O bir prezident bolup görüşse, diňe ýeközi, o başga da biz topar bolan görüşýär. Bizim programmalarymyz bar, bizim bir topar aktivistlerimiz bar, biz partiýaly görüşýär. O başga da. Ol täze öňüden döwletleriň siýasaty ol. İstenlik partiýalyk görä, istenlik nimäni olar hökümet üçin görüşýär. Hökümetiň başyna baryp, şo ýerde öz programmalaryny halka ýetirmek üçin. Şonu ýa etmek üçin. Borç alyp etmek üçin. Bular näme etdiler? Kakasy oğluna berdi, oň ne partiýasy bar, ne teledebat geçdi, ne programmasy bar. Ýöne kakasyň aýdanyna görä, ýa oturuş saklap, ine diktator döwlet boldy. Şoň üçin şu tapawutları siz bilmeli. Ol hemen metodika, sen prezident bolmak üçin görüşýän, sen biz o partiýa bolup döwlet başyna gelmek üçin görüşýär. Inniki partiýa olum şoň üçin görüşýär. Beýlik partiýa onuň şoň üçin. Şo bolmaly zatdyr, şol konkurensiýa bolýar. Ozoň erte Türkmenistana barwan biz tuttuk, ine biz bolmaly bolmady. Açyk saýlawlar bar. Mümkin içinde eýýän bir topar bardyr. Bizden güýçli, programmalar güýçli, bizden edermen topar bardyr. Bildiğin topar. Erte biz ruhsat beririz, açarlar da ine olar utar, utsun, alsın. Biz bilen konkurent bolsun. Biz prezidentliğe utulsak meclise konkurent bolsun. Meclise gidişer. Biz gidişenimiz halk östürür. Bizim gidişenimiz konkurensiya bolup, ýa bätleşik bol. Şo bolmaly. Bütün döwletler şeýle, diňe Türkmenistan geje gider. Şu günne iň öňüden sistema şol. Şoň üçin bizim bütün dünýä jemgyýetiniň ýygyny almaly. Hormatly ýerleşler, ine şunu men öýle firma toýan, näme soraňyz bolsaýdy, men häzir ýani TikTok'a girecek, TikTok'ta soraly bolsa jogap berjek. Bolmasa TikTok'ta eger soraw bolmasa onam ýaparsyn. Ýene bir gerek aýdýan, ine şu ýaly hadisa boldy Türkmenistanda. Şunu diňe daşnaklar bellek geçdi. Türkmenistanyň içinde hiç maglumatlar aýdylmady. Bütün dünýä jemgyýeti aýdyp başlady şonu, ýöne aýdylmady. Hudaý saklapdyr, Allah Hudaýjan bizim döwletimizde werançylyk olmady. Ýani epicentr bizim döwletimizde däl Awganistanda boldy. Bir 60 kilometr daşlykda. Eger bizim döwletimiz içinde bolmasa, onda ulu ýetkiler boldy. Ulu ýani kelekçilik boldy. Allah saklapdyr. Kuwat bersin ýöne. Şo bolmagy mümkin.
bolsa biz ne reaksiya vermeli, biz näme etmeli, ne şu zatlar düşünürmeli. Birinji bilen biz näme etmeli? Derrew ýa-ni tiz kömek bermeli adamlara. Men spesialistler şuryaly hadisalar bolna adamlar näme etmeli diýmeni, onu öwrenmeli. Men plan zatdy bilen öwrenmeli. Her hili hadisa reaksiya aýratyn ütkeşik bolmaly. Ýöne men bilýän hökümetiň ýürüýte gurumlary bolmaly. Ýa-ni näme diýilýär, çirçan situasiýa, ýa-ni minister MÇS'ler bolmaly. Şular reaksiya bermeli. Derrew ýerleri bar barlamaly, jaýlary kontrol etmeli, jaýlyklar barmy, nemeler barmy, risk barmy, ýokmy? Hemme zat analiz edip, şoň ýa-ni rezultatlaryny, netijelerini telewizorda prezident çykyş etmeli. Ýa-da ýa-ni kabinet ministriniň başlygy. Kabinet ministriniň başlygy bu özi milli liderim şuň özi, prezidentam şuň özi, sekreter başam şuň özi, hemme zatlar altylar, öýlerim gizlenip oturýar. O meni birazcık ýagdaýyny düşündirdi. Sen balniýa barýan, ýeke tak bir tane wraç bar, başga wraç ýok. Bulamaýdy, howa men hökümet tarapyndan belirlenen, men özüm oňaran arhim bol bar kuşetka ýap, seňem apinsiýetiň ýalyjak bolýar. Ha, barýan git, o tama gidip gizlenip operasiýadan gorkup, ýa-ni gulplanyp çykman otyr. Senem ölüp diýär. Ne şu edil şu ýaly diýär. Sene ölýän halk bolup bu garada, burum hiç tat bolmadyk ýaly gizlenip ýaly. Çäriçiler. Ona näme? Men efir oturýan indik gepleşikler üçin gepleşigi hoşlanýar bolun. Bize maddi kömekler gerek, bize kontakty berin. Kim çalışmalary öýde şu tarih çalışmalary giýjek bolsa, bize kontakty berin. Bir topar edermen oğlanlarymyz kontakty ýerýär, bir topar gahryman adamlarymyz, murada biz pul kömek etmeýän taýýar diýip jaňa diýerler. $300 ýerýärler oğlanlar tugulma. Şoň üçin köp taňy arkadan inşallah bizim watanymyzy gaýtaryp hemme inşallah biz elimizden gelin kömegini soň ederiz inşallah. Hoşsag bolun.